Sakgal pygamberimiziň sünneti daşy. Şu sakgal Allah Taalanyň hukmy şi. Şuny tirip günde günaşa aşgarlaryna guýlupdy. Ýene gaýgy ýok. O näme diýip, musulman bilen şuň hukmyny. Fikri bizden haraplapdyrlar. Çün şebet endişeýi kowmi harap, Gaýry halys gerdet be deste sime nap, Mired ender sineş kalbi selim, Der nigahi u kej aýet mustagim, Pes nuhustin baýeteş tethiri fikr, Bädizan asan şebet tämiri fikr. Fikri bizden üýtgetipdirler musulman dogan. Wagtyky fikr dogry bolmaýar, Der nigahi u kej aýet mustagim, dogra at dakýar. Sakgalyň hökmüni nälekan bolsa, Kurany barda oky, aýe sedi hijde, sedi nuzde, sedi biz, sure Nisa. Şeýtanyň Allahnyň öňünde durup aýtýan kefi bar. Näme diýýär? Fele yugayyirunna halkallah. Men seň bendeligiňe dessur bererin. Weswese ederin. Näme etsinler? Ýol kökederin diýýär. Näme etsinler? Seni Allahyň ýaradanyny üýtgetsin. Gaşyňy alýarsyň, Sen aýal dogan, Allanyň ýaradanyny üýtgetmek. Seni musulman dogan keş günde günä sen pygamber sen sakgalyny aşgallana guýarsyň, Allanyň ýaradanyny üýtgetmek. Men aýdamak tefsirine gelýär şeýle. Eýni zenanaň saçyny syzmaklyk haram dälmi? Ne yapalım? Bu Hanefi mezhepde fakat Mekke'ye gidenlerine o Musa haçta bir şun ýaljak kesýärler. Galan wagtda kesmeklik haram dälmi? Eýnen şu suratynda sakgala da tyg urmaklyk haram. Bir kişiň kamyl sünnetine mutabyk etjek bolsaň, ine görüň, şundan bir tutum bolar, mundan bir tutum bolar, etekden-de bir tutum bolar. Şu pygambaryň suraty şu. Muhammedi bolmaly. Özüň belli etmeli-da, kime görä sen? Ýazyp goýupdyr ulakan, araýyşga he falan. Baba, araýyşga da, harapga şo. Pygambaryň Allahnyň düzen suratyny harap edip günde-günaşa aşgalany goýupdyr, adyny goýupdyr araýyşga. Çün sebet endişi kowmy harap, fikri üýtgedipdirler bizden. Pygambere görä bolmaklyk bu bir geň zat bolupdyr. Hosrow Perwiz tarapdan iki sany adam adam geldi diýe. O Hosrow Perwiz oturan zalym oturan ýerinde Pygamber namaz bar, ondan bölek-bölek edip Allah lanet etsin şony. Soňra o Ýemeniň öz walileriniň biri şoňa diýip git diýe şu pygamber men diýip bir tutdan getirin şony diýe. O nadan iki adam iberipdir. Pygamberyň üstüne. Om gelýärler, aňyrdan gelýär, pygamber bulary gördi diýär, ol okan murt ba sakgal syrygly. Pygamber şu göreni şudur ýüzüne urdy diýär. Geldi diýär, kim size şeý diýip aýtdy? Onda biziň Rabbimiz Hosrow Perwiz şeý diýip aýtdy. Ki biz murtlary göberiň diýdi. Sakgallary syryň diýip aýtdy, nauzubilla. Pygamber sallam diýdi, meniň Rabbim Allah şeý diýip aýtdy ki, siz murtlary gysgaldyň, murtlary kiçeldiň, Murtlary düýbünden aýryň, emma sakgallary, sakgallary pygamber diýipdir, göberiň diýipdir. Waqfurullah. Waqsu aş-şawarib. Murtlary gysgaltmaklyk gelýär. Wa'fu aş-şawarib. Murtlary düýbünden aýyrmaklyk gelýär. Murtuň nägadar bolmaly? Şujagaz hatjagaz bar-a. Şunda etegi inmeli. Gaşyňda nolukam bolmaly. Gapdalragyny bir zat bir sallasaň, oň müşkili ýok. Ýöne şiň murtuň özi etek sallanmaly däl. Sakgallary göberiň diýip pygamberem, murtlary gysgaldyň diýip. Baba, Allah'dan Allah Taalanyň erkek adama beren owadanlygy da şi. Teşwak gözde tamam erkekleri gözde. Erkek zatlary. Horozy gözde. Ýanyna mäkiýany gözde. Ýetim gyz ýalak bolupdy da. Zady gelşen ha horozyň ýanyna. Ol bärki bolup bir zady gelşen ýalak. Goçy gözde goçy. Öý bir ulakan şah bilen. Şoň şahyny aýyrsaň näme bolar? Şo goçy kelällerine edafa gelşik ýok da şonda. Tawusy gözde ýaýrap başyna gaý. Erkegi şoň şo. Orkasyny gözde. Iti gözde, iti köpek, köpek gözde, ganjy gözde. Haýsy bir owadan şoň? Eşek bagşdan bilen şu eşegiň şu eşekligi bilen erkegini gözde, orkasyny gözde. Öküzi gözde, sygry gözde. Siňegi gözde, baş siňek bar siňek. Siňegiň erkegi owadan. Ha, başga näme bar? Ýolbarsy gözde, şir, o bir. Öz aňyrdan gelýärkä 10 däne şir ýaly. Ýani orkasyny gözde, erkegini gözde. Allah her zadyň musulman dogan erkegini odan ýaratdyr. Zulum däme akymynda şey. Gelip şu Allah'nyň beren suratyny, Resulullah'nyň beren syratyny gelip şunu günde güne aşalan aşgalany goýmaly. Osamda aý falany safa beripdirsiň ha. Çün şebet endişeyi kowmi harap, fikir üýtgewli. Gaýry halys gerdet bedesse simena. Na halysy. Nireden gelipdir şu baba şu Eýranyň özünde o sakgal barmyş. Muna şu Mehmet Reza Şa bar Reza Şa. Şoň zamandan öňçe, şoň zamanyň awaýylynda Iranda sakgally sakgally adamlar barmyş. O şo zalym iňlisiň ferhenginden müteessir bolup, şu gelip Iranda ýörden zady şi. Sakgal ýogsa erkek adamyň zynaty, owadanlygy, Hedaýa, jildi do, sefeý diwisti sesinde barda gözde. Nälekem dogruja metin nädgylla? Metni Hedaýa, Henefi mezhebiň muteber kitaby. Sakgal diýýär, bir tutum bolmaly. Käsi gözüňe döneýin bar, şeýt diýýär, bir tutum diýýär. Şuňa enmile diýdi. Muňa asabyg diýdi. Gabza, gabza, bir gabza diýýär. Gabzy şemşir. Bir tutum bolmaly. Erkek adamyň owadanlygy, sakgally adam aňyrdan gelýärkä, motor bilen gelýärkä görýäň, öý çaşyp gelýär, on adam ýagyp gelýär aňyrdan. Erkek adamyň musulman dogança owadanlygy. Otam şu taýdan bar-a. Şu sakgalyň hökmünde biz ýerine ýetirmeli, eý, zalym dämi ahym biz. Biz nagadar zalym, eneň ölende, ataň ölende, halka at dakdyrmajak bolup, enesi ölüpdir, sakgal goýmaýar diýdirmejek bolup sakgal goýýar. Göz üçin edip dur, şirke we Huda. Allanyň hökmüniň mukabylynda, sünnet Resulullahyň hökmüniň mukabylynda halk bir zat diýýär diýip, ony günde-günaşa aşgarlana goýmaly. Halk bir zat diýýär diýip sakgal goýmaly, halk bir zat diýýär sakgal syrmaly. Hany la ilahe illallahmy biziň? Şuň hemme derde bela nirden gelipdir? Biz la ilahe illallahny dogry düşünsek musulman dogan. Arada pompedine bardym. Akgylan pompedine. Bir maşyn geldi, model bala, ýaňky şassi bolanlardan. Bir näçe bir her erkekde içinde. Motora bizden goýup dun, çak-çaklap bir-birine işaret edip gülmän durdular. On biri kenaýatan, en-nezafete minel iman. Näme işaret etdi? Sakgal işaret etdi. Yani sakgal goýmaklyk nezafete ters. O zaman bizden goýakam dolanyp ýanyna bardym. Salamlaşdy aýat men rur aýtdym, bagşla diýdim. Sen şu en-nezafete minel iman diýeniň özünden ýetişi diýdim. Sakgal kimden gelipdir diýdim. Atam Molla Kadyrdan ýetenak. Ýa kakam Amandan ýetenak. Kimden ýetipdir? Resulullahdan ýetipdir. Ondan sonra diýdim. Hiç kellendäki näme diýdim. Saçy bar, tüwelemeden saç düşüyor. Taş dämiş diýdim. Gyllaşy başa bir aday däş diýdim. Ha bu näme bolsam diýdim. Sen eger kelläňi 7 günden bir ýuwýanmasaň, 3 günden bir ýuwýanmasaň, biz güne 5 wagt zähretli şuny daş töweregini ýuwup, aralap, Şuny temizlenip duran zat. Nezafet şeytan ne kadar keplere owadallapdyr. En nezafete minel iman. Nezafet diýdigi Resulullah'dan aňyrdan nezif, mehriban adam ýok. Nezafet şoň bilen biz tanypdyr musulmandan. Onuň gaty ýalňyş. Ondan dogry musulmandan oýda biraz oýlan. Türkmençilikde sen eşitýärsiň, şu bir wagt nikah gyýmaly bolsa, bir sakgally adam gerek diýýär-de. Näme üçin şaýat bolmaly? Ondan sonra sen eşitýärsiň ahy. Wagty nikah gyýmaly bolanda ara şaýat gerek bolýar. Kimiň yzynda adamda? Sakgally adamyň yzynda. O näme diýip şu? Musulman dogan, sen utandyrjak bolup aýdama aga. Sakgalsyz adam şaýatçylyga ýaramaýar. Şunuň ýüzi gözüň nury ahy hemşi. Näle kem sen şu bir adam sakgal goýsun bir mutdat. Ene sözüni diýip goýsun, ata sözüpdir diýip goýsun, haýsy bir zatdan üçin goýan bolsun şu. Şol gelipdi inäle kem 40 gün bir zatdan soňra şu göz üçin goýan sakgalyny aýranda şoň ýüzi gözünden bir zat göçýär şu. Näme göçüpdir? Nur göçüpdir. Şon hadisde gelýär, Subhane men zeyyene rijale bil luha. Pak ol bir Allahy ki Erkek adamlary ulakan sakgally bilen zinet berdi. Erkek adamyň zineti. Sen wagty öz zinetiňi aýyrýarsyň, seň ýüzüňden bir nur göçýär. Pygamber aleyhisselam ýanyna biri geldi diýýär. Bir näsancak awunjak döwünjek sakgal barmyş. Pygamber muny görüp ýyljardy diýýär. Keplemedi diýýär ýöne. O zaman bu adam fikir etdi diýýär ki, Pygamber sen men sakgalyma gülýär o. Gidip şo näçäni gyly ýol bolup gelipdir. Ertir bir wagt gelende Pygamber diýdi, bu eden işiň näme? Nädip beýtdiň muny? Ony ýa Resulallah, sen düýn güldüň-da. Ol aýtdy diýen, men-ä şol seň sakgalyň göremde bir näsanjak gyl, şuň düýbünden perişdeleriňiz asylyşyp ýatyr, haýsy bir edafa gyl ýokmuş-da tutmana. Men şo perişdeleri görüp gyldym, görüp diýip güldüm diýdi. Sen nädip muny aýyrýarsyň? Her haýsynyň düýbünde musulman dogan näme bar? Perişde bar. Onsoň şu daýdan erkek adama beren awdan, berlen awdallyk şi. Emma müteessifane bu gün ezbeski biziň aramyzda günäkärçilik köpeligli, aga günä edip gezipýär. Iftihar etýär. Emma sogap edip beren adam bu tarapdan utanyp du, sogap edip beren adam näme etýärler? Hudaý Hudaý saklasyn utandyrýarlar. Günä diýerler, üç forma diýär musulmanlaryň özi. Biz özümiz aňlaýly. Onuň munuň berekella berene hoş bolma. Allah Resul saňa berekella bersin. Perişdeler de saňa haýyr doga etsinler. Bir günä bolýar, ol hiç wagtda sadyr bolmaýar. Kimlerden? Perişdeler bar, hiç wagtda günä etmeýärler. Pygamberler hiç wagtda bilip durup günä etmeýärler. Ehtimal bar hata ijtihadi bolsun. Pygamberler hiç wagtda günä etmeýär. We perişdeler hiç wagtda günä etmeýärler. Ikinji bir tür günä bolýar. Hemişe günä edip gezip. We şu günäde esrary bar. Hiç wagtda terk etmek ýadynda ýok. Bu kimiň sypaty? Bu şeýtanyň sypaty diýýär. Emma adam zadyň sypaty näce bolmaly? Beni adamyň sypaty şi, günä edende çalamjak edýände şony toba edip, öwürläp etjekkä diýip niýet etmeklik musulman dogan. Otam şo taýdan malahym şi sakgal bolsun, teleke film gözleme bolsun, çeşm çyrany bolsun, onuň munuň namysy bilen ma habarlaşmaklyk bolsun, heleý erkek bilen, erkek heleý bilen we şu günäden hiç wagt el çekmek Ýüreginde ýok. Günä edende şu günäsi bilen hoş. Ýene etjekdim, başagaý sataşjakdan, başagaý gazyjakdan şu ulamalar diýipdir, şu şeýtanyň ýoly musulman dogan. We şu Allanyň nardalygy. Pygamberimiz aýtýar, "Ve la terkibul ma'siye." Günä etme. Fe inna sahatullah. Allanyň nardalygy diýýär musulman dogan. Emma eger şeýle bolmasa näme? Ajip bir dünýä. Estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Dilinde toba. Ýa Alla bagyşla ol, ýa Alla bagyşla ol. Elinde tesbih. Dil pörez şowky guna ýürekde duruşy bilen muhabbeti guna bar. Ajip şahyr aýtýar o da, tobe berlep, sebhe ber kef, dil perez dil pörez şowky guna, ma'siyet ve handemi ayet istiğfar ma. Estağfurullah diýmäň nirde? Eliňe tesbih almaň nirde? Efe aşkar pygamberiň sakgalyny günde gün aşgalany goýup, hyýabanda iftihar edip, O sakgal goýýanda at dakyp, hiç bir haýa etmän, şerm etmän şu forum gezmeklik, musulman dogan, şi gaty bir günäkärçilik. Ondan sonra da hadise gelýär. Peygamber aleyhisselam aýdypdyr, dört nefer bar. Şular ertir bilen Allah'ın gahar gazabyna girýärler. Akşam hem bolanda Allah şolardan narazy diýär. Kim ola? Awwalkysy. Ol bir erkekler ki, özlerini zenanlara meňzetýärler. Sakgalyň murtuň aýyrmaklyk kime meňzeş bolmak? Erkege meňzeýärmi ýa heleýe meňzeýärmi? Sen görýärsiň, heleýiň birazjyk şahny biraz çykanda, murt bir zat çykanda aýyrsana men nätip ýarsyň erkege meňzeş bolup. Derrew diýilýän kepde şeýle dälmi? Özüňe bassa görde hem şeýle. O bir gaty musulman dogan ýalyň şahyn. Erkekler ki heleýlere meňzeş bolýarlar. We zenanlar ki erkeklere meňzeş bolýarlar. Zenanlar ne yapar erkege meňzeş bolýar? Julbar geýýär. Ýüzüni kökedip gezýär. Meleý amda eý erkek adam bilen salamlaşyp zat edip, heleýiň erkege meňzeş bolmaklygy we erkegiň heleýe meňzeş bolmaklygy. Ertir bilen Allah taala gahar gazabynda, agşam hem Allah taaladan narazy razy bolmaýar diýip. We üçünjisi näme? Ol bir ynsany ki pes fitret ki heýwana barsa, heýwana ýakynlasa, ol bir pes fitret ynsany ki labata barsa diýip. Ertir Allah taala şulardan narazy, We agşamda-da Allah taşlardan razy bolmaýan, hemişe Allah taşlar adamdan narazy. Otam gaty Allahdan gorkmaly. Şu günäni doly edip gezmeli, edip gezmeli. Biziň sada ýolma salýana Tagan Seýit, ýaňky Hoja Nyýaz dädem bar, Hoja Nyýaz dädem. Dünýeden gaýtdy, Allah rahmet etsin benden. O bir gün oglanlaryň birine aýdypdyr, ogul, sen 40 ýaşadyň indi. Ulakan adam bolupdyrsyň. We sen sakgal goýmarsamyň? We sen bu bolup ýörşüň asly geçgille. Oglanlaryň biri diýipdir, däde diýipdir, aý, ilahim, o heniz Mekgä gideris. Heý bir müň bir däne bahana iki üç wagt getirdi. Heý bizden irdir. Hoja Nyýaz dädemde ne kefi jort kesik adamdy. Onda ogul diýipdir. Sen sakgal goýmasaň, laga murt goý, erkek adamlara sen meňze diýipdir. Sen sakgal goýulmaýaň, laga sen murt goý diýipdir. Sen bir erkek adam meňzeş bolar ýaly. Biz utanam lagaş bolup ýörşümizde. Bir zat diýende näme diýýär? Palana hun gaty aýtýar. Gaty aýtmak diýýär, jan dogan. Sen başa şah barýarsyň. Beter gaty ýalňyş barýarsyň musulman dogan. Bu betbagtyň hemmesi nireden gelýär bilýäňmi? Şu la ilaha illallah Muhammedur Resulullah düşünmändir. Allanyň ibadaty diýýärler näme? O da näme eken? Tefsir Mariful Kuran Jildi ýek, sefeý seziz çar, seçes penjine diýýär. Ibadat diýýärler näme? Wagty ki men aýtýan la ilaha illallah Allahdan başga men laýyk ibadat ýok diýip aýtýan, Ybadaty biz düşünmepdiris. Ybadat diýerler, ybadat ines ki tamam niruýy hudra serfi itaate kamil ez perverdigar kuni. Ve ba nezer giriften azamet ve ters ez huda ez nafermani ihtiraz namaýt. Ybadat diýerler şi. Ki sen Allah'yň itaatynda bolmaly. Allah'yň aýdanyna bolmaly. Wagty ki Kuranda gelýär, ya eyyuhan nasu ubudullah, ey adamlar Allah'yna ibadet ediň diýip aýtýar diýe. O tamşy diýe, eger Tarap hesap kafirler bolsa diýýär, onda halkperestlikden el çekiň. Butperestlikden el çekiň diýip aýtdyk diýýär. Towhide intihap ediň. Eger tarap bela nesip munafykly bolsa diýýär. Dili bilen la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip musulmanlaryň arasynda ýaşap gezip diýýär. Olara ubudullah Allahny ybadat etmek diýmek näme manasy bar diýýär. Ýagny sen nifakdan, munafiklykdan el çek. Göz üçin ýaşamakdan el çek, özüne yhlas döret diýip aýtdyk diýýär. Eger şu bir musulman bar, günä edip gezip diýýär. Oňa ubudullah Allahny ybadat et diýmek näme diýýär? Näme manasy? Günäden el çek, Allanyň aýdanyna görä bol diýip aýtdyk diýýär. Otam şo taýdan bar musulman dogan. La ilahe illallah Allahdan başga laýyk ybadat ýok diýip dilimiz bilen aýdypdyrys. Biz geleýli hemme zadymyzda Allaň ybadaty bolsun. Eger Allanyň ybadaty bolmasa näme bolýar? Allanyň ybadatyndan bolmasak, biz şeýtanyň ybadatyna girýäs. Ine kim tefsir Marful Kuran, Mufti Şebi rahmetullahi aleyh Tefsir diýen Sure Ýasiniň aýy şesiyek Allah Taala şu tada Alam ahad ileýkum ýa bani Adam Eý adamzadyň oglanlary meger men size söz etmedimmi diýe. Näme söz ýa Allah? La ta'budu şeytan. Şeytan ibadet etmeli. Şeytanyň ibadaty näme bolýar? Şeytanyň ibadaty diýerleri Allanyň haýsy bir hökmüni belkul kenara goýup, nefsiňe taby bolup, ile taby bolup, halka taby bolmaklyk, şuňa diýerler şeytanyň ibadaty. Iki tane mesal bolupdyr. Bir adam diýipdir, hemişe puluň yzynda. Halaly gödenak, haramy gödenak, dersedi gödenak, wamy gödenak, sagyny gödenak, alybilse Allahyny görenak. Maňa hadysda Pygamberimiz at diýipdir, Abdud Darahim, derhemleň bendesi şi, Allanyň bendesi. Dil aýtýar, la ilahe illallah, men Allahdan başga laýyk ybadat bilemok. Emma bolup berşi kime bende bolupdyr? Pula bende bolugly, dolara bende bolugly, ýoroga bende bolugly, tümene bende bolugly. Wagtyky bir adam diýýär, hemişe öz aýalynyň ýanynda. Aýalyň göwnüni görjek bolup başyna goý, aýalyň göwni görünýän zat ki. Emma şerigatyň tersine, şu näme diýse alybilse, şu näme diýse şuň ýerine boljak bolup başyna goý. Şuň aýdanyna görä boljak bolup başyna goý. Näme diýse şuň etjek bolup başyna goý. Oňa näme diýýär? Abduz zawje. Aýalyň men nesip etýärler diýýär. Otam şo taýda musulman dogan şu kelemäni düşüneýli. La ilaha illallah. Allahdan başga laýyk ybadat ýok. Ýöne men diňe Allanyň ybadatynda bolmaly. Näme diýdigi? Men fakat Allanyň itaatynda bolmaly diýip aýtdyk. Otam şu taýdan şu sünneti öz zendigimiz jary edeýdi. Başarmaýan zatlaryny oňa doga edeýdi. Edip duran adama Allah kuwwat bereýdi. Gaýrat et diýip aýdaýdy. Näce inşallah taala. Allah taala hemmelerine towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.